Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Salam mehribanda bolunlar. Dünýäniň dürli ýerine ýaşaýan, işleýän we okaýan türkmen diasporasy baradaky Dünya Türkmenleri atly hepdelik dowamly gepleşigimize başlaýar. Gepleşigi taýýarlap hem alyp barýan men Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bugunky sanyny Türkiýede ýaşaýyş ruhsatyny almak isleýän türkmen migrantlarynyň soňky wagtlarda duş gelýän kynçylyklaryna gönükdirýär. Gepleşigimizde bu urda Türkiýanyň Migrasiýa Edarasynyň resmiýetleriniň Istanbulda esasan Türkmenistanly migrantlara hukuk geňeşdarlygy hyzmatyny berýän Türk Permit adly firmanyň ýolbaşçysy. Bugün mesela gidenlere şunu söylüyor. Faks sürekli meşgul çalıyor. Bu ne demek? Herkes Cumhurbaşkanlığına faks çekmeye başladı. Murat Erşahin ve Türkmen diasporanyň wekillerinden aktivist Rozbay dağlaryň Jokal dokumentler sebäpli Türkmenistanyň raýatlarynyň aglawy bölegi şu makal oturma ruhsatnamasy reddedilýär. beren maglumatlaryny dikkatiňize ýetirer. Azatlyk Radiosu bilen ýygyderli ýagdaýda habarlaşan illeşlerimiziň köpüsi diýen ýaly şu ýylyň aprel aýyndan bäri Istanbulyň göç edarasynyň öýlerine ýaşaýyş ruhsatyny bermeýändigini, arzasy reddedilenleriň tölegleriniň hem ýzyna gaýtarylmaýandygyny maglumat berýärler. Ýeri gelende belläp geçmeli bolsa, Türkiýanyň migrasiýa resmiýetleriniň aýtmagyna görä, Istanbulyň göç edarasy diňe türkmenistany migrantlaryň ýaşaýyş ruhsaty üçin berýän arzalaryny ýzyna gaýtarmaýar. Ýagny beýleki ýurtlaryň raýatlaryny hem turizm maksatly ýaşaýyş ruhsatyny bermän, olary zähmet ruhsatyny almaga gönükdirmegi maksat edinýär. Galy bersede maly imlä bolanlar ýa-da ýokary bilim alýanlar şeýle esasdan ýaşaýyş ruhsatyny almaga dowam edýärler. Migrasiýa resmiýetleri migrantlaryň hemişe turist görünüşinde ýaşaýyş ruhsatyny alyp bilmejegini, ýagny ýurda näme maksat bilen gelen bolsa, şoňa görä dokument almalygyna aýratyn üns çekýärler. Istanbulda ýaşaýyş ruhsaty baradaky arzasy kabul edilmän. Bu ýurdaky töleglerim ýzyna gaýtarylmaýan türkmenistanly migrantlar beýleki ýurtlaryň raýatlary bilen birleşip Türkiýanyň prezidentinden kömek sorap arza ýygnamaga başladylar. Eýsem migrantlar näme üçin birleşip prezidente arza bermegi saýlap aldylar. Istanbulda esasan Türkmenistanly migrantlara hukuk geňeşdarlygy hyzmatyny berýän Türk Permit adly hukuk geňeşdarlygy firmasynyň ýolbaşçysy Murat Erşahin ýaşaýyş ruhsaty baradaky arzalary reddedilýänleriň kadiýet işleriniň gaty köp wagta çekýänligi üçin gönümel prezidente ýüz tutmak barada kampanya başladanlygyny we muňa türkmenistanly migrantlaryň işçen gatnaşýanlygyny Azatlyk Radiosuna beren interwýusunda aýdýar. Şöyle söyleyeyim, Türkmenistanlılar daha çok onlarla iş yapıyoruz ama daha duyarlılar. Niye? Çünkü yasal durumda kalmak Türkmenistan'da çocuklarını, eşlerini görmek istiyorlar. Türkmenistanly migrantlar bilen beýleki ýurtlardan gelenler ýaşaýyş ruhsatyny we oň üçin eden töleglerini ýygyna alyp bilmän soň birleşip bir näçe günlükde kampanya başlatdylar. Prezidente ýüzlenip arza ýazylýar we arzanyň aşagyna migrantyň pasportynyň kopýasy bilen ara gatnaşyk maglumatlary goşulyp prezidentiň ofisine faks bilen iberilýär. Prezidentiň ofisinde işleýänler Istanbulyň göç edarasyndan ýagdaýy soran makaly olaryň eline bir sugutnama bolar ýaly arzany ýanky ýaly görnüşde taýýarlap ibermeli. Ýagny aslında bu ýerde Türkiýedäki migrantlar kanun esasynda öz hak hukugyny kadiýetiň üstü bilen dälle köp wagtlap wizesiz galmaz ýaly. Problemanyň has kysga wagtda çözülmegi üçin gönümel prezidentden adalatyň ýoly goýulmagyny talap edýärler. Türkmenistanly migrantlar bu kampanya diýsen işçen gatnaşýarlar. Meselem ýerden sagat 8-de ofisiň öňünde garaşyp derrew prezidente arza ibermäge kömek etmegimizi soraýarlar. Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň aglaby köpçüligi Istanbullu we olar Türkmenistana arkaň gidip geler ýaly kanuny ýagdaýda bolmak üçin alady diýerler. Eger türkmen migrantlarynyň kanuny ýagdaýa geçmek üçin nähili ürjedýändigini görmek isleýän bolsaňyz Istanbuldaky türkmen konsulhanasynyň öňüne baryp göräýin. Ýöne Türkmenistanly migrantlaryň kanuny ýagdaýa geçmek üçin edýän aladalaryna käbir bökdönşlükler päsgel berýär. Häzir Türkmenistanyň Istanbuldaky konsulhanasyna türkmen migrantlarynyň ýyzy üzülmeýän nowatlardan hemişe üýşüp duranlygyny görersiňiz. Istanbulda ýaşaýyş ruhsatyny almak isleýän türkmen migrantlaryna owaly bilen konsulhanadan kadiýet işiniň bolup bolmanyň arasynda hat alyp getirmegini tapşyrýar. Konsulhana kadiýet katyny 40 güniň dowamyna getirip berýär.
Türkmenistanyň konsulhanasy Istanbulyň göç edarasy we Türkiýanyň migrasiýa gullugy bilen gepleşikler geçirip diňe ilkinji gezek turizm maksatly ýaşaýyş ruhsatyny almak isleýänlerden kadet katyny getirtmegi, ýaşaýyş ruhsatynyň möhledini uzaltmak isleýänleriň bolsa yerli kadetlerden hat alma barasynda lalaşygy geldi. Ondan soň Türkmenistanyň Istanbuldaky baş konsuly Seyit Mehmedowyň golu goýulan şeýle habarnama bize hem gelip goşdy. Häzirni ýaşaýyş ruhsatynyň möhledini uzaltmak isleýänler Türkmen konsulhanasyndan dälle yerli kadetlerden suud edilmäniň barada hat getirip berse bolýar. Emma şeýle ýeňillige garamazdan häzir türkmen migrantlarynyň aglabasy Istanbulda ýaşaýyş ruhsatyny we onuň üçin ýatyran pullaryny ýygyna alyp bilmeýänligi sebäpli Türkiýanyň prezidentinden kömek sorap bileleşip arda iý bermek kampaniýasyna işen gatnaşýarlar. Siz bizim oraya gelip de bir gün gözlemlemiş olsanız gelen Türkmenlerin hepsi böyle bir diken üstünde telaşlı ikametimi alabilecek miyim? Çalışma izni alayım. Türkmenler bu konuda çok duyarlılar şu son zamanlarda. Deyip hukukçu Murat Erşahin Azatlyk radiosyna gurrun berýär. Hormatly radio dinleyijiler, siz Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň Türkiýede ýaşaýyş ruhsatyny almak isleýän türkmen migrantlarynyň soňky wagtlarda duş gelýän kynçylyklaryna gönükdirilen sanyny dinleýärsiňiz. Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolýan Türkiýanyň migrasiýa resmiýleri Istanbulyň göç edarasynyň ýaşaýyş ruhsatyny almak üçin ýüz tutýan türkmen migrantlara ret jogabyny bermeginiň aňyrsynda Türkmenistanyň käbir araçylaryň galp dokument taýýarlap bermeginiň ýatýanyny hem öňe sürýärler. Hukukçu Murat Erşahin migrasiýa resmiýleriniň aýdanlaryny tasdiklamak bilen praktikada Türkmenistanyň käbir araçylaryň öz illeşlerini galp dokumentler bilen alyp düşürýändigine köp şaýat bolunýanyny aýdýar. Bakın bu İstanbul'daki bu göç idaresindeki problemlerin sebebi var benim gördüğüm. Biz Türkmenistan'la bu bizimle aynı işi yapmaya çalışan bu Türkmenler İstanbullu özüne dokument oňorup berýän firmalaryň wekili ýaly tanadyp öz Türkmenistanyň illeşlerine galp dokumentler ýasap berýän araçylaryň hem rolu var. Häzirki dören çykynsyz ýagdaýda Türkmenistanyň araçylar öz illeşlerine dowluş baradaky şahadatnamany, attestady, diplomy we şoňa meňdeş gerek bolan köp dokumenti galp ýasap berýärler. Şeýle ýagdaý çaktanaşa köpelen soň Istanbulyň göç edarasy ýaşaýyş ruhsatyny ýüz tutan türkmen migrantlarynyň dokumentlerini ýygyna gaýtarmaga başlady. Türkmenistanyň raýatlary galp dokument taýýarlap berýän öz araçy illeşlerinden äge bolmaly. Türkmenlerin öğrenci kaydı yapanlar sahte diplomalardaki notları yükseltmişler, şunu yapmışlar, bunu yapmışlar. Sürekli böyle sahte işlerle uğraşıyorlar. Deyip Türk Permit Hukuk Geňeşdarlygy firmasynyň ýol başçysy Murat Erşahin Azatlyk radiosyna gurrun berýär. Bu temada Azatlyk radiosy bilen habarlaşan Istanbuldaky türkmen diasporanyň wekillerinden aktivist Rozbay bolsa, Türk migrasiýa resmiýleri bilen Murat Erşahynyň aýdýanlaryny tasdiklap, özüniň hem şeýle ýagdaýlaryň ençemesine şaýat bolandygyny tap, Türkmenistan araçylaryň Türkiýanyň migrasiýa edarasynyň berýän ýaşaýyş ýa-da zähmet ruhsatynyň kartyny hem galp görünüşde ýasap berýändigini we hatda şeýle galp dokumentler bilen Türkmenistana giden migrantlaryň hem bardygyny öňe sürýär. O döwlet ynha ýaňyjy Murat Erşahin'de dinledik. İstanbul'da migrantlaryň arasynda ýasalýan galp dokumentler barada belläp geçdi-de. Şu İstanbul'da ýaşap we işläp gören käbir Türkmenistanly araç raýatlar bar-da. Şol ýöreten ynha mesan okutykçy, ynha ýa-da mesan oturma ruhsatnamasyny alyp berjek, şeýle arzancı pulada şeýle dokument oňat bolýar diýip özlerini äzirki sosial mediada reklam edip uğran Türkmenistanly raýatlar bar-da. Dokument oňaran firmalarda özlerini ýörete bir jogapkärli wezipeli höküminde görkezýände bir sürü Türkmenistanyň raýatlary ýüze çykmana başlady. Eger şol galp dokumentler barada İstanbuldaky göç idara elbetde şu Türkmenistanyň konsullugyna bu galplygy barada haýsem bolsa bir duýduruş ýa-da bir maglumat berdimike Türkmenistanyň konsullugy bu barada haýsem bolsa bir bu raýatlar barada nämiş alyp bardyk we nämişler alyp barýarka bu arada da hiç keli bir maglumat ýok. Bu da bir raýatlaryň kellesinde şüpheli bir sorak bolup galýardy. Deyip Rozbay migrantlaryň we halk köpçüliginiň hiç keli maglumatynyň ýokdugyny hem aýratyn üns çekýär. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri.